Assalamu alaykum mehman tomoşaçylar. Sizin arsal bereketli ojaqlarınızda iň ýaşy arzuwlarymyz bilen ýyllarlaryň zehin bäsleşigi atly gepleşigimiziň 15-nji sanyny siziň dikkatiňize ýetirýär. Gepleşigimiziň bu gedekki sany gözel türkmen tebigatynyň goýnuny, dağ etegini, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň çäginde ýerleşýän ajaýyp tebigatda ýazgy edilýär. Elbetde bu gepleşigimizi ýurdumyzda meşhur Akepter studiýasy ýazga geçirýär. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary bolsa, biziň ýaş estrada ýyllarlarymyz Oradygul Begenjewa hemde Çary Allaverdiýew. Oradygul, Çary gepleşige hoş geldiňiz. İlki bilen ýoluň kynçylygyna garamazdan çakyly kabul edip gepleşige geleniňiz üçin minnetdar. Mehriban tomoşaçylar, görüşüňiz diýeli biz hanymyz ajaýyp türkmen tebigatyna geçirilýär. Ödümine gojaman türkmen arçatynyň kölegetini, çopon goşunyň goloýuny ýazgy edilýär. Biraz çeýniki näsazlyklar bolup biler, täbi edil studiýada turan ýaly şertler bolanokda. İlki bilen bir siziň ömür dörejiňiz hakynda gyzgaça maglumatlary tomoşaçylara ýetireli. Biziň meşhur aýdymçymyz Oradygul Begenjewa 1988-nji ýylyň 5-nji iýunyny Aşgabat şäherinde, ýani Bagır owasyna dogulýar. Maşgalada 3 dogun, 2 ogul, 1 gyz. Özi maşgalada 2-nji çagy Aşgabat şäherindäki 106-njy mektebi 2004-nji ýylda tamamlaýar. Biziň meşhur aýdymçymyz Çary Allaverdiýew 1999-njy ýylyň 14-nji dekabryny Aşgabat şäherine ineden bolýar. Maşgalada jem 5 dogun, 4 gyz, 1 oglan, böyle maşgalada körpesi. Muny 2 ogul bolýanda. Töwereme. 2017-nji ýylda Göktepe etrawynyňky 17-nji mektebi tamamlaýar. Oradygul Çary aýdymsa sunuwatyna näle geldiňiz? Oradygul. Beýtgaça görüňlerden. Ilkinji halipaňyz aýdymsada uğurp duran kim? Men aýdymsady kiçilikden söýýärdim. Aýdymsada ilki maňa uğrup duran adam. Studiýa ertip men sesim barlap, aýdyma okuýum, bamy, ýokmy? Şonu men öz ýüzüme aýdyn. Nur Muhammed Meretov. Töwereme. Şol aýdymlaryň haýsy bir aýdymy estrada dogrusu o wagtlar estrada ýolundan aýdýardym. Estrada ýolundan eýle aýdymlar eýlerek, tondan aýtmar beýle. Şo zatlar maňa ýögreden Nur Muhammed Meretov. Onu ilkinji halipaňyz Nur Muhammed Meretov. İlkinji akbarta beren halipa Nur Muhammed Meretov. Ine taňyz näde iterek berdiler aýdymsada? Dogrusyny aýtsam, kakama özüm hewesçiň eken, gitara çalýan eken, ýaş oglan wagty arzu edýän eken. Oglum bar, oglum bir aýdym şol aýsa diýip. Onda da näme? Bu zatlar näme diýsen boljak? Maňlaýyşy gyz aýdym şol. Kakama begenýär, gyz bolsa da diýip. Dogrusu ejem bir azajyk nemerek golen ay ece bolýar da gysganýa, gabanýa, gyzyny. İlkinji gedek öz owamda, Bagır owamda çykyş edip aýtdym. Bir hili tolgunyan, utanyan, adamlardan seredýän. Ay ýene bir kedek şeýlerek bolup, soňa utanmadym, bil gyryp dur. Näme Allahan? Şular ýalsyn oda, aýdymsada mümkinçilikler edýän gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, başı dik bolsun, ähli tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Men hemme şu Akepter studiýasyna da size mergen köp sag bolsuny aýdýan, şu gepleşige çykanym üçin esasanam men halipama da sag bolsuny aýdýan. Aramyzda ýok bolsa, men ona sag bolsuny aýdýan, minnetdarlygymyň çägi ýok. Şol adam bolmadyk bolsa da belki de men henidem aýdymçam bolmaýardym. Töwereme köp sag bolun. Mundan beýle aýdymsada älemini üstünde gardy edýäs. Sag bolun.
Çary? Özüňe ýaş oglan. Owa. 21 ýaşyňdamy? Owa. Açan aýdym zada başladyň. Gaty ýyl başladym diýmärden. Eýş, aýdym sada 3-nji klasgam höwes edip. Owamyzda 5 ýola manif diýip bir halk aýdym aýdan bagyş oglanmady. Şu adamlar. Göktepe Travna. Nişon ýanyna baryp dutar elim alyp bir aýdymy öwret diýip haýyş edip olam dutar tutmany, kakmany öwretdi. Soňra men Göktepe Travnyň Milli Täsmirat Fana Çağlar Sungat Mektebinde bagysçylyk hünerini 5 ýyl okudum. O taýda halipam Allah ýar Melejeýew diýip halipama ol dutaryň halk aýdymyň inçe terlerini öwretdi. Tuğulamazda dutar çalýanmy özüň? O men aslında bagşy dik diýe. Owa. Dutar. Bagşydan aýdym sen tapawdy näme bilýänmi? Men pikirimçe şu bagşy diýmek öz aýdýan aýdymyny çalyp aýdyp bilýäne bagşy diýilýär diýen. Ýyllaryň dekin bäsleşen ýygydyr görmändiň öýdän. Öz aýdymlaryny, öz düzen aýdymlaryny öz çalyp öz aýdýan aýdymça kim diýilýär diýdik? Bagşa ozon diýilýär diýdik. Ozon diýilýär. A bagşy bolanna türkmen milli sanat gurallaryna ýa-na ýa-da çalyp aýdýanlara bagşy diýilýär. Diýmek sen dutar çalyp bilýän, dutara goşup aýdym aýdyp bilýän. Diýmek sen hakykatdan bagşy. Behriman tomoşaçylar, biz ýyllaryň dehin bäsleşigi adly gepleşigimiziň 15-nji stanynyň 1-nji tapgyryna başlaýar. Aşgabatyň bagyna, bagyna, Aşgabatyň bagyna. Seridiň ýarym gelýär, ýüregimi dinleýär. Bakşy jana alýar, Aşgabatyň bagyna, bagyna, Aşgabatyň bagyna. Yüreğimi dinleýär, bakşy jana alýar. Aşgabatyň bagyna, bagyna, Aşgabatyň bagyna. Seridiň ýarym gelýär, yüreğimi dinleýär, bakşy jana alýar. Aşgabatyň bagyna, bagyna, Aşgabatyň bagyna.
bakşicalı aliya. Aşkabadın bağına, bağına, Aşkabadın bağına. Seridin yarım geriye, yürübümü dinle. Bakşicalı aliya, Aşkabadın bağına, bağına, Aşkabadın bağına. Mehriban tomoşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bäsleşigi adly gepleşigimiziň 15-nji anna tomoşa diýäňiz. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary Oradygul Begenjew hemde Çary Allaverdiýew. Indi birinji tapyra başlaýas. Birinji tapyrda her haýdyňyzda 3 tane sorag bar. Soraglarym 4 tane variant jogaplar var. Şu 4 variantdan haýsam bolsa bir dogry. Indi kömekleňizden bardyr, onu miýatladyň. Ýa-ni belledik bir gödür Türkmen TV gatyna daha howatyndan lezzet alyp qadymy kocaman Türkmen arçatynyň saýatyna ýadyk edýäs. Şoň üçin bir ýerde aragatnaşyga ýok. Şoň üçin kimdir birine jaň edip ýa internet üstünden kömege ýok. Alparjyň kömegini alyp bilýäňiz. Zalyň kömegini alyp bilýäňiz. Hemem Alparjyň ýene bir kömegi bar, olam bolsa jogabyň baş harpyny aýdýan men. Jem 3 kömegiňiz bar. Bolýa? Oradul sizden başlaýalmy? Denan başlaýok bundan. Adatça Türkmen atalar sözlerini, nakılları 3-nji tapyra goýýardyk, ekranyna görkezip. Şonu bilmeli. Indi bir ýerde ýa-ni maýtdyk açyk meýdanda ýadga edemezsoň, oň ýer şertleri ýok. Indi şo birinji tapyra geçýärde. Paýha Çeşme adly kitapdan alınan Türkmen atalar sözleri, nakıllar var. Men häzir haýsam bolsa bir Türkmen nakylyny, atalar sözüni aýdýan, bir sözünem galyk gidýän, şoň doğru jogabyny siz bilmeli. Ne meselem, Oradygul birinji sorag şeýle. Türkmenler gowy atalar sözü var. Tamakinçilik haýany ýer, sadaka belany, towy nämen ýer. A. Tamani, B. Günäni, C. Çamani, D. Dünýäni. Tamakinçilik haýany ýer, sadaka belany ýer, towy nämen ýer. Towa diýmeklik men pikirimçe özüň gorarym kadýan. Tow etmeklik mi kadýan? Her bir eden erwet işiňe tow etmeklik. Indi şol tamakinçilik diýilende da haýany ýa-diýe, sadaka berseň saňa geljek belany ýa-diýe, tow etseňem nämen ýa? Tamani, günäni, çamani, dünýäni. Tow etseň güne. B jogap diýip saýlaýan, dogry, günäni ýer. Günäni. Ene şeýler kulana mehriban adamlar Oradygul Begenjew birinji tapyryň birinji towany bilmek başarmady diýsem, Oradygul kynanır, hakykatdan towy günäni ýer. Bildiňiz, berekeller. Birinji tapyryň birinji towany Çary siz üçin şeýle. Sopy sogonymiz, tapsa ýydım dowam etmeli. A. Hiç kime bermez. B. Gawagyny goýmaz. C. Çiğiymiz. D. Zibilediňar. Yani sopy sogonymiz, tapsa hiç kime bermez, ýa-da tapsa gawagyny goýmaz, ýa-da tapsa çiğiymiz, ýa-da tapsa zibilediňar. Zibil näme bilýän? Bilmiyorum. Sopy sogonymiz, tapsa hiç kime bermez, ýa-da tapsa gawagyny goýmaz, ýa-da tapsa çiğiymiz, ýa-da tapsa zibilediňar. Men şu tapsa gawagyny goýmaz diýen. Şonu Tapsa gawagyny goýmaz, ha? Gidiledi bir ýer diýen manyda şeýlemi? Anyk jogabyň şomy? Şöyle muqadi pikir edýän. Bolýa Çary, senem bildiň berekeller. Ýok, bildiň diýen. Bildim ya. Ya ýetgeçem tapady ýok, bildiň onu ýetgeçik ýetgedi bilýän. Sopy sogonymiz, tapsa gawagyny goýmaz diýilýär. Birinji tapyryň ikinji towaly Oradygul dinläň. Türkmende şeýle bir atalar sözü bar eken. Uyulmadyk, bagşy bolar, ýaltanmadyk, plandat. A. Dayhan, B. Bagwan, C. Usso, D. Çopan.
Uyolmadyk bagşy bolar, yaltanmadyk daýhan ýa-da bagwan ýa usta ýa-da çopan. Men pikirimçe yaltanmadykmy kady? Yaltanmadyk kim bolar? Yaltanmayan adam bagşam bolar, yaltanmasa çopanam bol biler. Siz düşünmediňiz orada bol. Uyolmadyk adam diye bagşy bolar diye. Yaltanmadyk adam kim bolar? Hüner boýunça. Yaltanmadyk daýhan bolarmy, bagwan bolarmy, yaltanmadyk usta bolarmy, yaltanmadyk çopan bolarmy? Yaltanmadyk daýhan bolaýmydy? Şeýlemi? Daýhan bolar. Daýhan pikir edýänmi? Men şeýle pikir edýän. Siz şeýle pikir edýänsiňiz, orada gul begenji we emma siziň pikiriňiz ýalňyş. Türkmen atalar söz şeýle. Uyolmadyk bagşy bolar, yaltanmadyk usta. Birinji tapgyryň ikinji sowaly. Çary siz üçin şeýle. Üýrýäne gujuk, ýenjilýänem A. Pişik, B. Gürji, C. Köpök, D. Eşek. Atalar sözü var. Paýka çeşmede kitapdan alınan. Üýrýäne gujuk, ýenjilýänem A. Pişik, B. Gürji, C. Köpök, D. Eşek. Çary, jogap. Dalym kömegini alan ýöne men eşek mi diýip pikir edýän? Dalym kömegini aljakmy? Onu dalym kömegini alýa. Dal näl pikir edýär? Üýrýäne gujuk, ýenjilýänem kim? Ýenjilýänem eşek diýip jogap berdi. Dallan Hydyr diýen bir oglan. Senem şonu taýladyň, dogry-dämi? Üýrýäne gujuk, ýenjilýänem eşek diýilmeýär türkmenne. Üýrýäne gujuk diýilýär, ýenjilýänem köpök. Üýrýäne gujuk, ýenjilýänem köpök. Bilip bilmediň. Birinji tapgyryň soňky sowaly. Orada gül ünsep dinle. Söýgü görküslemez, uky planlat. A. Argynlyk, B. Ýaslyk, C. Düş, D. Düşök. Söýgü görküslemez, uky, argynlyk, ýaslyk, düş, düşök. Söýsöň görk gerek görkesereden ok diýär-de. Ukyň tutada planlar isleyen ok diye, onu seyretmez diye, istemez diye. Söýgü görküslemez, uky näme istemez. Argynlyk, ýaslyk, düş, düşök. Men pikirimçe ýaslykmy kadýan? Sen pikiriňçe ýaslykmy kadýan? Sen pikiriňem dogry bolup çykdy. Söýgü görküslemez, uky ýaslyk diýilýär. Birinji tapgyryň soňky sowaly çary seçin şeýle. Pul bilen plan zadyň kimdedigi bilinmez diýen bir atalar sözü var. Pul bilen plan zadyň kimdedigi bilinmez. Nämen kimdedigi bilinmez? A. İmanyň, B. Tillanyň, C. Gallanyň, D. Ahlasyň. A. İmanyň. Pul bilen imanyň kimdedigi bilinmez diýip jogap berýär. Şeýlemi? Belki gallanyňdyr, ahlasyňdyr. Ýa, bilse olar. Olar bilse olarmy? Hakykatdan da bilme başardyň. Pul bilen imanyň kimdedigi bilinmez diýär türkmen halkynda. Näke mal daşyndan görüp baka berýärler-de adamlar. Emma şu daşyndan ay şula aragy çýändir. Ay şula nämedir ýa şula planlatdyr diýip pikir edeniň düýbünden başga da hat ýagşy adam bolup çykýar. Ýüregi imany bolup çykýar. Näme şoňa niýetlenip döreden atalar sözlerde biziň ata babalarymyz. Pul bilen imanyň kimdedigi bilinmez diýär. Ene şeýlerik bilen birinji tapgyrymyzda tamam boldy. Biz biraz wagtdan ikinji tapgyrymyza başlarys. Çeşmenin boyuna gördüm min seni, kara gönül ogrin karanla. Bir bakışta yirkin malan gönülüm,
tükenip armanla. Yeni bir bakışta yirkin manan gönere koydu beni tükenip armanla. Aşkın hasratını verdin bana. Bu derdi verirler bulur dermanla. Haşan bu derdime bulursun derman. Yeni de kıyarman min armanla. Haşan bu derdime bulursun derman. Yeni de arman min armanla. Dünya biyan ettin yılgırdın hedin. Bana cefini aydıday bilmen dirlemde. Zorlarım arasında gelenin. Ne bile koydum beni armanla. Zorlarım arasında gelenin. Ne bile koydum beni armanla. Hasratını verdin bana. Bu derdi verirler bulur dermanla. Haşan bu derdime bulursun derman. Yeni de kıyarman min armanla. Haşan bu derdime bulursun derman. Yeni de kıyarman min armanla. Oğla kıyarman min armanla. Nereden bile koydum beni armanla. Mehman tomoşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bäsleşigi atly gepleşigimiziň 15-nji sanlyna tomoşa edýäňiz. Gepleşigimiziň bu ýerdäki mehmanlary bolsa, Oradygul Begenjew hemde Çary Allaverdiýew. Biz ikinji tapgyrymyza başlaýas. İkinji tapgyryň birinji sowallary her haýdyňyzda tomoşaçylarymyzdan gelip goşun video sowallary. Oradygul diňlen size şeýle sowal ýyleşmezden gelip goşdy. Assalamu alaykum ýyllarlaryň zehin bäsleşigine gatnaşjylar. Men Marvel aýatynyň ýaşajysy Abdaýew Nur Muhammed. Meniň ýyllara zehin bäsleşigine gatnaşjylara şeýle soragym bar. Garagym derýa göz başyny nireden alyp gaýdýar? Soragy düşünükdimi? Ýyleşimiz Garagym derýasy öz göz başyny nireden alyp gaýdýar diýip ören aň satjak sorag iýeripdir. Garagym derýasy, Garagym kanaly. Bilýärmi? Göz başyny nireden alyp gaýdýar? Kömekleňim bar. Zalym kömegi, alparjyň ikisän kömegi bar. Kömek işten soraýyn. Zaldan sorajakmy? Alparjydan sorasam atam o. Alparjydan sorajakmy? Tapady ýok, ýöne gaty ýeňil sorag da. Tomoşaçylar şu wagt gülýändirler. Şonun bilen okdy. Garagym kanaly bilýärmi? Aşga şäherinde nirede köprüler bar? Çoğunluda var köprü. Qaradamakda var. Şo ak geçýär ada ordan. Şol nireden gelýär aňyrdan? Haýsy derýadan alyp gaýdýar göz başyny? Ha? Ama derýamay.
mı deriyama? Bolmaz Şoğlan bana mı deriya diyor. Yok men ona inserem ok. Onu söylüyorum ok. Men amı deriya deyip bilýän-ne. Hawa. Ýöne şomy diýämi ýaýdan ötüyor. Yaydan oturdun mu? Hawa. Indi zalim kömegini alacakmy? Ya da özüň jogap berjekmi? Özüm jogap berdim. Näme diýip? Amı deriya. Amı deriyama. Hakykatdan. Soň Ay birden ýalňyşlama şu hakykat. soň birden sir deriýadan alyp gaýdýan bolsa, Yok özünden sır deriya değil amı deriya. näme bilýän? Belki sir deriýadan alyp gaýdýanlar. Yok. Belki tünüýi deriýadan alyp gaýdýanlar. Yok. Tünüýi derýa senne garybym ya. Ay yok o da değiller. O değerler ha. Yok. Tünü derýa nerede? Bilýän. Ol başga tora bolýar. Ona jogap diňdäli. Men ýyllarym zehin ýatyşyna gatnaşyjylara şeýle tora berdim. Garam derýa göz başyny ýydan alyp gaýdýar. Garam derýa göz başyny amy derýadan alyp gaýdýar. Berekella oradygul begenjiba. Ören agdaçykda bar kynlyk bilen bilmek başardyň. Berekella. Çare teňçünem ikinji tapgyryň birinji towaly şeýle biziň iýleşmeden gep goşdy. Agdaçykda bar. Ünseripdiňde. Assalamu alaykum ýyldızlaryň zekin bätleşigine gatnaşyjylar. Men Oýlanyp gör Instagram sahypasynyň admini Şahzada Pirliýew. Meniň size taýarlan soragym rus sözü bolan riskovat, ýagny risk sözüniň türkmençesi näme? Riskovat sözüniň türkmençesi näme? Kömeklen ulan bilýän. Zalan kenar bilen. Ulan ona. Alparjyn. Dol kömegini aljakmy? Men baş garpyny maýdy bilýändiňe, dol maýdy bilýän. Baş garpyny aýdaýlyp. Baş garpyny aýdanmy? Ha. T. Matumla tamamyň goşukdyny bara. T et halka syryň berip bar. Sabr eýlegil, bi sabrlyk hem bikar. T ö. T. Riske vaz etmek. Näme etmek? T. Çare. T. Aýalyp bilemok. Bilýän ok? Eken orus bilemok. Rusça bilen okmy? Göktepe Traň 17-nji mektebinde rus dilinden kim okutdy? Şu wagt mugallim teredip duranlar. Nu Allah berdi, nu daýoş diýip, ha? Tewekkül. Tewekküllük. Tewekküllük. Anda o jogap diňlädi. Sowalymyzyň dogry jogaby tewekkülçilik. Berekella, tewekküllük. Dowam edýäs, ikinji tapgyryň ikinji towaly Oradygul begenjiba siz üçin şeýle. Göroglyň aýalynyň ady näme? Haňsat sorag. Göroglyň aýalynyň ady. Pikirlenýärmi? Ýok, siz aýtmaň, hiç kim aýtmasyn. Göroglyň aýalynyň ady Göroglyň aýalynyň ady. Göroglyň aýalynyň ady. Siziň kömekleriniz bardyr. Şumakdy mulina. Neme? Görogly. Çalışýanda onu bilýän nädir? Şuna Nämen bilýän. bilýän? Matumlyň aýalyny bilýänmi? Siz maňa görogly diýdiňiz. Görogly. Şu göroglyny bilmelimi? Hawa, göroglyň aýalynyň ady näme? Zalan kömek alajakmy? Kömek araýynda. Zalan kömek alaýan. Zal kömek ediň? Ağa Yunus berdi ýani. Ağa Yunus göroglyň aýalynyň ady Ağa Yunus. Berekella, bilin. İkinji tapgyryň, ikinji towaly çaralla berdi, siz üçin şeýle. Oğuz Xanyň kakatynyň ady näme?
Oradulun üstünden gülnüň da ýa-ni. Jogaplar ýok bunda. Munna jogaplar ýok. Aňsatjakda şeýle bir aňsat sowallar, jogaplarym derrew bilinýär. Oğuz Xanyň kakatynyň ady. Çarala Verdif. Tarihden kim okutdy? Şuat Mugolumyň görýänler. Kömek. Kömekden. Dalym kömegini alyň Alparslan bir kömegini ikinji kömek kaldy orada. Kakadan duşoga tarap barýakan bir owa bar. Adam qara. Näme o? Näme han owa? Qarahan. Qarahan. Oğuz Xanyň kakatynyň ady? Qarahan. Qarahan. Oğuz Xanyň kakatynyň ady Qarahan. Berekella, Çaralla Verdi. Indi kömeklen gutoranlar, bilýänlermi? Ikinji tapgyryň üçünji sowaly, soňky sowaly Oradygul begenji we söz üçin şeýle. Janymyň jananasy diýen aýdym bar. Şol kimiň sözlerini? Janymyň jananasy diýen aýdymyň sözleriniň awtory kim? Sen meniň dilberim bäri gelip aýdym aýdýarlar. Köňlümüň gamhanasy. Olaýladyň türkmen klassik edebiýatynyň wekillerinden aýdymady biriniň sözleri. Janymyň jananasy. Aýdymyň soňky bendinde adagdalyp geçilýär. Näme aýdym men? Sen meniň dilberim. Janymyň iki jahan serwerim. Köňlümüň. Na ahdarım. Aýdýan olaydymy? Ha, aýdýan. Ha, hani? Dilili. Berekella. Dilili ahdarım, dilberim Allah yarım. Şol aýdýan men şol aýdymy? Ýöne şu kupletlemýärdim atalym. Berekella. Dilili, Gurbanur Dililiň sözlerine. İkinji tapgyryň soňky sowaly Çarala Verdi siz üçinem şeýle. Çağdır bu çağlar diýen aýdymyň sözleriniň awtory kim? Çağdır bu çağlar. Aşk başımdan aşın ey çağdır bu çağlar. Soňky benden adam geçýär, dogry dämi? Olam türkmen klassik edebiýatynyň wekilleriniň biri. Biziň görnükli klassik şahyrlarymyň biri. Yardalandır maňa rehminin ýok. Meniň bu halime bile kimi diýer başalyp gider men bir ýan şu taýyn bilen ok. Seydi orada. Oradul kömek etdi. Seydi. Bulaydymy aýdýan munşwat. Topoklar ýada düşmedi, dogry mi? Bolýa. Indi şeýlelik bilen biz ikinji tapgyrymyzy tamamlaýas. Bir näme soňrak üçünji tapgyrymyza başlarys. Mehman tomaşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bähsleşigi adly gepleşigimiziň 15-nji sanyna tomaşa edýäňiz. Biz 3-nji tapgyrymyza başlaýas. 3-nji tapgyrym birinji sowaly halipany tanamak. Men halipalaryň biriniň suratyny görkezýän. Şol halipa kim? Türkmenistanyň halk artisti Giçgelli Amanow. Berekella. Halipany tanýan ekeni. Sen üçinem çary halipany tanamaly. Üçünji tapgyryň birinji sowal şeýle. Halipany tanýan. Halifa Türkmenistanyň atgynyň bagsy Girman bagsy. Nädip tanadyň? Hormatly arkadaşymyň Ýyly döwletgeler bolsa diýen kitabyna ne halipa bagşylamy barda maglumatlar bar. Şondan okap, şondan bildim. Berekella. Kitabı kanun bildirýär.
Şeýlek bilen 3-nji tapgyryň birinji sowallaryny kiňeden bilmek başardyňyz. 3-nji tapgyryň 2-nji sowaly Oradygul Begenji we siz üçin şeýle. Birleşen Arap Emirlikleriniň paýtagty nire? Oy, Saudi Arabistan. Berekella. Birleşen Arap Emirlikleriniň paýtagty Saudi Arabistan. Men kömek edeyim. Kömek etjek. Dubai. Ay Dubai'da Saudi Arabistan değil. Allah verdi. Dubai dediğimiz adam. Begenji we. Ha, Şuat geografiýa malumaty külüm çıkar. Birleşen Arap Emirlikleri aýratyn döwlet, Saud Arabistany aýratyn döwlet. Men paýtagtyny soraýan. Birleşen Arap Emirlikleriniň paýtagty nire? Dubai öylemi? Yok. Dubai Birleşen Arap Emirlikleriniň bir emirligi. Emma Birleşen Arap Emirlikleriň paýtagty Abu Dhabi. Söyleyemem. kim aýtdy? Ya, Ödünmü? Kömek edýän. Kömek edýän soň. Alýam kömegini. Ay alayın. Ay Allah'ım. Hay halatın. Abu Dhabi. Abu Dhabi. Birleşen Arap Emirliklerining paýtagty Abu Dhabi. Bilip koy. Bilýärmi? Ay men şu opşam Arabistan diýär. Ören köp Ören köp adamlar ýalňyş Arabistan diýdiler, bir döwlet mükadiýärlerde Arabistan ýarymadatyna bir näçe döwlet ýerleşýär. Her haýtynyň öz aýratyn döwlet dolanýy ulgam bar, her haýtynyň aýratyn ýol başçysy bar, aýratyn paýtagty bar, garat aýratyn döwlet bolar. Üçüncü tapgyryň ikinji sowaly siz üçin şeýle. Saud Arabistany paçalygynyň paýtagty nire? Saud Arabistan paçalyk bolky diýerler. Saud Arabistan paçalygynyň paýtagty. Çary? Dubai'da ha. Berekella. Dubai mi? Şomga diýen. Şomga diýen. Edil ýa aýtdym men Birleşen Arap Emirlikleri bilen Saud Arabistany her haýy aýratyn döwlet diýdim. Paçalyk. Inni şuňa ýaly ýeňiljek soraglary bilen oklary bol. Mine begenýän. Tiýe aňyrda tomoşaçylar wagşoram bilen ok diýip gyzyklanýarlar da. Saud Arabistanyň paýtagty nire? Bolýasa bilmedik adamyna. Bilen okmy? Bilemok. Saud Arabistany paçalygynyň paýtagty Er-Riyad. Inni üçüncü tapgyryň her haýdyňyzda iň soňky sowaly bar, olam tapmaça görnüşinde. Ünslerin Oradygul. Bir goja 100 ýaş toyun toýlaýar. Onun aýtmagyna göre ol her ýaş toyunny bir goýun toýdurypdyr. Şu ýaşyna çendem jemi 25 goýun toýupdyr. Bu näil beýle bolýar? Öde 100 ýaşaýa. 100 ýaşaýa. Her doglaňyny da bir goýun toýdurypdyr. Jemi ömür boýy toýduran goýuny alsaňam, doglaňyny münasibetli 25 goýun bolýar. Nädip beýle bolýar? Goja 75 ýaşynda bolaýmasa? Yok, 100 ýaşaýar. Hakykatan 100 ýaşaýar. 70 ýaşdan başlap 100 ölçen nedendir de onu? Yok, ol wara şu doglanynyň başlap. Doglandan başlap? Her ýyl doglanyny belleýän eken-de. Her ýylda doglanyny. Çağalykynda da ene ataty goýun soýup berýänler de, şolarym hadaplapdyr. Ondan 4 ýyldan birgede fevralda gelýärmi? Tuğuram, özüň pikirlendiňmi? Awa. Şu fevral 4 Fevral näçetine? Dredir şu çyslo. 28-mi 29-my şu. Ondan aňryga geçen ol. Şoda 4 ýyldan birgede gelýär. Awa. Doglanyň. Dogry, jogabyň dogry. Ýöne fevralyň näçeti? Orada bilgeçliğin bilmediklerine mi? Bilgeçliğin bilmediklerine ama 29 diýen şol. 29. Hawa. Anyk jogaň şomy? Hawa. Iň soňky sora şunu ýalňyşdan utulýan. 28 bolarmysyn? 29 şo. 29 mi? Hawa. Berekella. Bilme başardym. 29. Fevralyň 29-nda dogulupdyr. 4 ýaşynda
birinci doglaňyny bellenýär, 8 ýaşynda ikinji doglaňyny bellenýär, jemi 7 ýaşyna sen jemi 25 ýaş toý bellenipdir. Üçüncü tapyryň soňky sowaly. Çara Allah berdi, sizi düşünem şeýle. Merjen şokolad satyn almak isleýär. Ýöne oňa şokolad satyn almak üçin 10 manat ýetenok. Serdaram şokolad isleýär. Ýöne oňa da şokolad satyn almak üçin 1 manat ýetenok. İkisiniň pullaryny goşýarlar. Şonu da 1 manat ýetenok. Şokoladyň bahasy näçe? Merjene 10 manat ýetenok. Serdara 1 manat ýetenok. İkisiniň pulunu goşýarlar onu da 1 manat ýetenok. Şokoladyň bahasy näçe boldy? Derüç gadapla. $20 manat bolýar. 20 manat ha. Ine meselem merjen şokolad satyn almak diýär, ýöne 10 manat ýetenokda ha. Sen 20 manat diýdiň ha. 10 manat ýetenok bolsa merjenne 10 manat ba bolýar, dogrymy? Serdaram şokolady diýär, ýöne oňa 1 manat ýetenok. 20 manat 19 manat bolmaly ha, onu. İkisiniň pullaryny goşa şonu da 1 manat ýetmellerler. Sen 19, onu da 10 manat var. 29 manat bolýar da. 1 manat ýetmeller. 30 manat bolýar. Şokolady 30 manat bolýar. 30 manat bolsa 10 manat ýetenok. Demek merjende 20 manat var. Sen ýokary galmada aşağı düşdüňe. Merjende 10 manat ýok. Merjene 10 manat ýetenok. Oňa da 1 manat ýetenok. Berekella. Begenjiwa. Berekella. Şu wagt matematika mugallimyň seredip berekella begenjiwa. Bidir okat barnyny diýenler. Ödüm bildiňmi? Bir işdadaýdan okma. Hiç mi işdadaýdan ok. 10 manat şokoladyň bahasy 10 manat. Merjende körköp ýok. Onda hiç kil köpük ýok. Onka 9 manat we 1 manat ýetenok. 10 manat bar da şu. Şonu aýtda sen eli. Berekella. Kömek etdiň näme? Kömek edýän. Kömek edýän, bolýar. Kömek etseňem çara ýeňilli, oradygynam ýeňdi. Dogrymy? Ýöne bizde o ýeňdi bu ýeňdi dälle, dostluk ýeňdi diýilýär. Mundan beýle üstünde gardy edýäs, çary oradygul aýdym saat eýleminde täze aýdymlary işläp, täze ajaýyp şekilli aýdymlangylan öz dinleýijileriniň, tomoşaçylarynyň göwnlerini awlaň, olaryň göwnlerini ýetin, toý dawaralar bellensin, şol toý dawaralarda da siziň ajaýyp aýdymlaryňyz ýanglansyn, janyňyz sag bolsun, maşgalaryňyz abadan bolsun. Mehriban tomoşaçylar, şunuň bilen ýyllarlaryň zehin bäsleşigi adly gepleşigimiziň 15-nji sanyny geçirip gutorýas. Bu gepleşigimiz bu gedek Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň çäginde Gödel Türkmen tebigatynyň goýnuna ajaýyp dağ tebigatyna, ene şu kocaman Türkmen arsatynyň saýatyna ýargy edildi. Elbetde bu gepleşigimizi biziň ýurdumyzda meşhur Ak Kepleri studiýasy ýargy etdi. Gepleşik hakyndaky pikirleriňiz, teklipleriňiz bar bolsa, ýa-da gepleşige gatnaşýan mihmanlara soraglaryňyz bar bolsa, video sorag hökmünde gepleşigimiziň elektron salgytyna ýazyp ýollap iberip bilersiňiz. Ýene ki sanlamyzda görüşýänçä hoşda bolun, sarykda görüşelim.